Ukusyzlyk sizi hem ýygy-ýygydan bimaza edýärmi? İlk bilen bir näçe sagatlap uklap bilmän, soňra ýerden turanyňyzda keýpsiz we gowşakluk duýýaňyzmy? Hatda kofe içseňizem kömek bermeýän ýagdaýlar bolýandyr. Şonuň üçin şu videoda biz size uklamaga päsgel berýän 9 sany endik hakyny taýynladyk. Birinji endik Ukynyň wagty. Sagat 21:00-dan 12:00 aralygynda ýatarmyzda organizmimizde nerw ulgamynyň dikelýän wagty bolup geçýär. Gece 12'den 3'e çenli bolsa, ol içki organlarda remont işleri bilen meşgullanýar. Gece 3'ten daňdan 5'e çenli aralykda bolsa, beyni günüň dowamında ýygnalan maglumatlar bilen işleýär. Bizim biologiski sagatymyz şeýle işleýär, ýagny onuň wagty ýa-da tezligini üýtgetip bolmaýar. Ukuda biologiski sagat çuňur we yüzley diýen uku fazalarynda bolunýar. Çuňur bölegi yüzley böleginden gyska bolýar. Ýöne şonda da ol iň gereklisidir. Uku bozulmalarda adam çalt oýanýar. Onuň çuňur ukusy üren gyska wagtlyk bolýar. Şonuň üçin hem ol wagtda organizm dikeldip ýetişip bilmeýär. Şol sebäpli gece 12'den soň ýatsaňyz, näçe köp sagat uklanyňyzda seretmezden sizin organizm dolu möçberde dikelip bilmeýär. Ol ýetgini inniki gece öwezimde bolmak hem amala aşmaýar. Iň bolmanda 11'de ýatmagy enni gedip başlan. Eger siz özüňize biologisk sagadyňyz bilen gawat gelýän dogry wagty tapyp uklama başarsaňyz, onu sizin ukyňyz hemişe sagdyn we peýdaly bolar. İkinji endik Krowat, matras, ýassyk. Eger siz oňaýsyz ýassykda ýa matrasa ýatýan bolsaňyz, onda ukyňyz hiç wagt göwne laýyk bolmaz. Matras ortaça ýumşaklykda bolmaly. Ol siz hereket eden wagtyňyz iz galdyrýan ýagdaýda bolmaly. Şonu endamyňyzda we oňurgaňyz dynjalyp biler. Ýassygyň hem ýumşak bolmagy boyun myşsalarynyň dynjalmagy üçin ýokmandyr. Üçüncü enlik kofein. Iň azyndan uklamazdan 6 sagat öň kofein içmekden saklanjak bolun. Käbir adamlara kofein täsir etmeýär. Käbirlerine bolsa uklamaga bermeýär. Öz organizmiňizi dinleň. Kofein kofeda we şokoladda bardyr. Dördüncü endik giç nahar ýemek. Ýatmazdan 3-4 sagat öň nahar ýemege synanyň we doýup ýemejek bolun. Doýup ýen wagty köplenç ukyň gelýär. Ýöne şol wagtda organizmde insulin köp mukdaryny aýlaýandygy üçin bolýar. Ol bolsa nerw ulgamyny rahatlandyrjy bolup hereket edýär. Ýöne iýmetsindiriş ulgamy üçin organizmi şol wagt hereket gerek bolýar. Nahar ilenden soň adam näçe gow uklasa da oýanan wagty özüni agyr duýar. 5-nji endik Sowuk reňkler. Beynimiz sowuk reňkleri bodrost diýip kabul edýär. Meselem goýy, gök reňkli reňkleri. Şonuň üçin ýatýan otoňyzda ýyly öwüşgün saçan ýagtylyklary köpräk sary ýa-da oranжевый reňkler bolsun. 6-njy enlik iş. Eger de siz gece çenli işleýän bolsaňyz we sizin iş wagtyňyz bilen ýatýan wagtyňyzyň arasy 3 sagatdan az bolsa, onda siz dolu uyku alyp bilmersiňiz. Sizin beyniňizde dynjalyp rahatlamak üçin ýer ýok. Ýatmazdan öň kitap okap ýa-da gowy zatlaryň pikirini edin we agyr zatlary pikirlenmän dynjalmaga synanyşyn. Ýöne iş etmejek bolun. 7-nji endik Melatonin. Günüň dowamında ýagtylyk wagty ýa-da işte bolsaňyzda ýagty saçan enjamlaryň ışığında ýatýan bolsaňyz, hem ukyňyz palnatsiyony bolup bilmeýär. Iň bolmanda perdeleri ýapyp ýa-da gözüňi uku üçin garaldyran maskalary nakyp ýatmaly. 8-nji endik şum. Daşky sesler beýnini uklamaga päsgel berýär we beýnini bimaza edip durýar. Eger sesli ýerde ýaşaýan bolsaňyz, beruşa ulanyň. Gowy ukyny almak üçin 1 sagat wagt ümsümlik ýeterlikdir. 9-njy endik Gürrüňler. Öz şahsy durmuşyň hakyna, politiski ýa-da ekonomika, remont we şoňa meňzeş Gürrüňler gowy uky almaklyga erwet täsir edip bilýär. Uklamazdan 2 sagat öň özüňizi tolgundyryp biljek temadaky Gürrüňlerden çetde durjak bolun. Kitap okujak bolsaňyz hem ýeňil edebiýatlar ýaly ugur saýlan, pikirlenip ýa-da duýgulara täsir edip bilýän başga zatlar bolmasyn. Şu endikleri ýerine ýetirmek üçin aýratyn wagt sarp etmek ýa-da kynçylyk türüdän hereket etmek gerek bolmaýar. Siz diňe her gün dogry hereketleri gaýtalap endigesseňiz, ukyňyzy dolu we dogry alyp bilersiňiz. Bu bolsa esasy zat siziň saglygyňyz üçin peýdaly bolar.
Onda sagdyn durmuş hakynda goşmaça soralar bar bolsa, kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. Nädip Ukynyň aladasyny edip bolýan endiklere bilýän bolsaňyz, bizi bilen paýlaşyp kommentariýalarda ýazyň. Her kim saglyk üçin aladasyny etsin, durmuşyny bagtly ýaşasyn. Täze peýdaly videolarymyz üçin agza bolup jaňjagaza basyp, videony halasaňyz like-am basyp goýberin. Onu hemme zatdan öňde saglyk bolsun.